Aýrylyşma, nika mukaddes däpdir. Bir döwülse, gaýta düzedip bolmaz. Ýürek sowandan soň, ony gyzdyryp, mähir bilen özgä uzadyp bolmaz. Birinjiň wepaňdyr, ikinjiň jepaň. Diýilýän bir gep bar, şoňa uýmaly. Jepaly günlere düşmejek bolsaň, birinjiňi wepaň bilen söýmeli. Gözýaşyna galma garagöz çagaň. Perzent saňa şatlyk üçin berilýär. Bu gün eden kiçi ýalňyşlyklaňdan ertir eli özgelere serilýär. Zürýat bagtsyzlygy Enä ölümdir. Aýrylyşma, ejeň ykbaly üçin. Namartlykdyr, ýagty günlerim diýip, durmuşyny ýykmak başga bir kişiň. Günler bir meňzeş däl, süýji ýa turşy, baryn mertlik bilen iý-de ýaşaber. Aýrylyşma, asyl är-aýal urşy, ýaz gününiň ýagşy diý-de ýaşaber.